Garaşsyz neşir bazarlardaky bahalary öwrenni. Döwlet medeniýeti yerli banan we şokolad barada habar berýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurtda öndürilen şokoladlar, kemputlar we banan önümçüligi barada habar berýär. Beýleki tarapdan ýurdun bazarlaryna gymmatçylyk öňkü ýyllara garanyňda saklanyp galýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 22-nji aprelde paýtagtyň bazarlaryna satylýan haritlaryň şolaryň hataryna azyk haritlaryň soňky 3 aýyň dowamyndaky bahalaryny öwrenip maglumat çap etdi. Neşrin geçiren barlaglaryndan ma'lum bolşuny görä paýtagtyň bazarlaryna dürli haritlaryň bahalary belli bir derejede soňky 3 aýyň dowamyny arzanlanýan bolsa, käbir haritlaryň gymmatçylygy umumlukda saklanyp galýar. Neşrin maglumatyna görä 2019-njy ýylyň soňky 3 aýynda Aşgabatyň bazarlaryna gök, bakça önümleriniň bahalary 26%, konserwa önümleriniň bahalary 6% arzanlady. Ýöne miweleriň bahasy 38% gymmatlady. Olaryň hataryna naryň 1 kilogramy 10 manatlygynyň 32 manada, Türkiýeden getirilýän almalar 17 manatdan 22 manada, Eýrandan getirilýän almalar 7 manatdan 8 manada, bananyň 1 kilogramy soňky 3 aýda 8 manatdan 22 manada çykdy. Beýleki tarapdan döwlet ýetirligindäki Türkmenistan Altyn Asyr saýty Mara vilayatynyň Sakarçagy etrawyny ösdürilip ýetişdirilýän yerli banan barada habar berýär. Onuň maglumatyna görä yerli bir telekeçiniň ýyla dyşganasyny 1800 düýp daratdan her hepdede 1,5 tonna banan ýygnalýar. Ýöne bananyň Aşgabatyň bazarlarynaky bahasy ýanwar-mart aýlarynyň dowamyna Türkmenistanyň Kronikasynyň maglumatyna görä 175% gymmatlady. Aşgabatyň bazarlaryna soňky 3 aýyň dowamyny et önümleri 15%, süýd önümleri 10%, ösümlik ýagy 26%, hususy dükanlarda un 16%, peýnir 23% arzanlady. Şekerin gymmatçylygy durnukly saklanyp galýar. Onuň 1 kilogramynyň bahasy döwlet dükanlaryna 7 manatlygyna, hususy dükanlarda 9 manatlygyna galýar. Beýleki tarapdan türkmen medeniýeti ýurtda öndürilen kemput, süýjü, köke, şokolad we wafly ýaly konditor önümleriniň Awganystany, Eýrany, Irakda, Pakistany, Gazagystany, Russiýada, Hytaýda we Arap ýurtlaryna islegli harida öwrilendigini ýazýar. Resmi medeniýete görä yerli telekeçiler marmelatlary, wafli tortlaryny we ýüzüne şokolad çalynan kokos huruşly batonçuklary hem özleşdiripdirler. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki medeniýet serişçileri iými tönümleriniň bolçulugy barada ýygyderli habarlary çap edýärler. Ýöne Azatlyk radiosy we beýleki garaşsyz habar serişçileri bilen gurrundaş bolýan yerli ýaşaýjylar ýurtda haritlaryň gymmatçylygynyň şikaýet edýär. Türkmenistanyň Kronikasynyň maglumatyna görä ýanwar-mart aralygynda şireli içimlikleriň, sowaklaryň bahalary 33% gymmatlan bolsa, kofeniň bahasy 7% arzanlapdyr. Neşriň maglumatlaryna görä hojalyk haritlarynyň bahalary soňky 3 aýyň dowamyna üýtgewsizligine galýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki telewizion kanallaryna ýa-da medeniýet serişçilerine ýurdun bazarlaryna azyk haritlarynyň bahalary barada içkin maglumat berilmeýär.